Bir bar eken, bir ýok eken. Bir horaz bilen bir towuk bar eken. Horaz üzümlige girip, bişmedik üzümleri iýmäge başlapdyr. Towuk ony görüp. Horaz, iýme, üzüm bişýänçä garaş. Horaz onuň aýdanyny etmän, bişmedik üzümlerden çokalap-çokalap iýip doýupdyr-da, zordan öýüne gelipdir. Wah, ýaramok, maňa bir zad-a boldy. Towuk oňa ýag sürgi beripdir weli, horaz şo bada gutulypdyr. Horaz gutulandan soň meýdana çykyp, eýläk-beýläk gezmeläp derläpdir-de, çeşmeden sowuk suw içmäge udup.